صل عليه وسلم وجه دنيا. Bu Hudaýdan daş adamla, bu Firavun sıfat adamla Hıyavanı öwünden gelýän bolsa beýle sawa kitmeli adam bolar. Näzir ýanyna barjakşaň? Näzir oturup hajatyny aýtjak? Yüzüne tüýkermeli adam şular. Hudaý Taalaň düşmany. Ýüregimizden aziz görýän Qur'an-ı Kerim janymyz gitse gitsin, Qur'an-ı Kerim gitmesin. Kellemiz kesilse kesilsin, Qur'an-ı Kerim gitmesin, beýehtärami bolmasyn. Defämizde durmaly Qur'an-ı Kerim. Qur'an-ı Kerim'i ýyrtyp üstüne peşew edip biren adam ýanyna niz barjak. Jadu taryban 4 formda bolýar. Deslap bolsa bir zat ýazyp berýär saňa. Ýazyp beren kişi bolýar. Kän musulman dogallam sahal etýär, näme diýip Hudaý Taala biderek dogan kabul etýär. Ýok. Bula doga dära, bula fat adres, imza. Imzadan bolýar, berýär saňa, şu kagyz nire gitse git diýsen şoňa diýär. Şu hanabadak virus bolla sataş diýär. O ham bir ferman berýär. Meselem sen erheleyden çyryp altuda betbaxt. Erheleň arasyna şak bolup seher altuda aňyrdan gelýän adam git diýär. Şu erheleň arasyna asmak wezife. Her mo açdyň o ham gelýär. Memuriyet berýär her gaýsyna. Ya ikilenjesi bir çiftleme bilen bolýar, dem wuran bolýar, bir zat eden bolýar. Şu meriziň könegini getirip bir mogada hewre lebasy hususiýyňyza, hanawadaňyza kızady hewre habardar bolun ha. Könüňizden, zadyňyzdan, könüňden bir tika alakamda, lebasyňdan bir tika alyp, ýa-dyrnaňdan bir tika alakamda näme diýýärler akydip, şoňa akçyf eden bolup şeytan, şu dyrnaňa ýet kim bolsa, şu könüňe ýet kim bolsa, hemişe şoň ýanyna bolup, şeytanlar iýberýär sen hayatyňa. O doga ýoga hem şeytan musallat edýärler. Onun için şeriýetimiz näme diýär? Saçta keseňizde, saçyňyzda küleldeňizde, ýa-dyrnaňyzda keseňizde gömüň diýär. Saçyň gömmekli nämeden şirim? Araşgir dogully, hewe raýat etmeli ha. Saçyya gömmeli kitapda bir mogada gömbeseň de şonu tike etmeli. Bir mogada pitin saçy bolsa, şonu seher edilýän bolmaly bir zada dolap. Üçüncüsi tarq diýär. Hayatyňa her bir adam salma. Mehdudan daşyna şeýle hat çekýärler. Şu hatyň içinde bolýar. Şeytanlar iberýär. Ya dördüncüsi mensur diýär. Bir gum berýär. Şu gumlar şu şeytana köküdür. Şu gum falan haýata sefilýär. Şu sefilen haýatdan çykma diýip memuriýetiň bilen bolup şey dilýär. Ya mesmum diýär. Bir atyr berilýär. O hem her zananiye her adamy şu hanawadadan şu atyr çalsa, şu atyryň ýesi gitýän şu haýatda şu jynda şeytanlar bolýar da. Ya iýbiçkik näme dilýär? Suwa bolýar, nahara bolýar bir zada. Şeýle şu nahara her kim ýeýän bolsa, şonu haka helak etdi, şey dilýär. Yedilenceste hewara hawasyň jemetmeli, maqut diýär, daňylýar bir zada. Sen haýatyňa, sen injiriňe, sen bagyňa, sen motoruňa, sen maşynyňa bir zada daňyp gitýärler. Şu daňy we maşyn her kim eýesi bolsun, şu öýü her kim eýesi bolsun. Şoňa nämet memuriýetiň bilen bolup, ýa hatda bir entekle haýatda nizasat goýup gitýärler diwarlaryň arasyna. Habardarak bolan bir moga nezasat bolsa diwarın arasynda da kim goýýar diýip bermän, şu jadugerliň işidir. Itiň nezasaty ýalyk, itiň tedawi ýalyk. Ya başga bir tike gan bolsa, ya bir tike ýag bolsa, gaçyşgar, hafazat bolsa, diwarlyň üstünde ya öýüňde bir zatda meşguk ýerde bolsa, bilen şu jadugerliň işidir. Ya merşuş diýär. Şunu ýalyk suwy akçy fedakamda haýata sepýärler, şu sefilen haýat bilen bolup iýberýär. Ahir kıssa şobede bazı diye mün üstüne kan duracak. Şobede bazı bir hikaye deyin. Eşdiýänlersiňiz, görýänlersiňiz bir ente adam dilim kesip duranlar ganana, kellesini kesip duranlar ganana. Ya lampyp duranlar görseň, tiýip duranlar balatla hemmesi şeytanyň işi. Yeteşekkelu bi eşkalin muhtelife hatta el-kelbu wal-khinzir diye. Hani aqidi ahli sünnette şeytan neydi? Her zadyň şeklinde bolup bilýär, itde bolup bilýär, doňuz zady bolup bilýär. O hem o şobede bazı da ýanky habi haýatçylyklar edýärler. O hem şeytanlar bunu tiýik bolup görünýär, ýene wurdat bolup görünýär. Şeytan ne diýdik? Latif diýdik, enname giriýär diýdik da. O hem bir puçak bolar hem de ennamynyň girilmok berden ahazy edip samsykly şey tutduda. Allahumma salli ala Muhammed ya Rabbi salli alayhi ve sellem.